Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 28-nji sentýabrdaky sanyny. Türkiýanyň prezidenti Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününi gutlady. Rus kompaniýalary Türkmenistany bilelikdäki önümçilige gyzyklanma bildirýär. Elon Musk Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň milliarderläriniň sany boýunça 1-nji orunda. Dünýäde 150 milyon dozadan gowrak Sputnik we sanjymy ulananly ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkiýanyň prezidenti Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününi gutlady. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyna Türkmenistanyň garaşsyzlyk günü münasibetli gutluk hatyny berdi. Şol gutluk hatynda şeýle diýilýär. Türkiýe Respublikasynyň halkynyň adynan hem-de hut öz adymdan Türkmenistanyň garaşsyzlyk günü münasibetli siziň aly hedretiňizde we doganlyk türkmen halkyna tüýsürekden gutluklarymy we iň gowy arzuwlarymy beýan edýärin. Bize yurdumyzyň 31 ýyl mundan Türkmenistanyň ata watanymyzyň garaşsyzlygyny ikrar eden ilkinji dowlat bolandygyny buýsanýar we munyň üçin özümizi bagtly saýat. Geljekde de özara syýasy erk etmek hem-de ulugujurlyk bilen berkidilen gatnaşyklaryň iki taraplaryň esasy, şeýle-de sewt we halkara derejelerde ösdüriljekdigini ananýaryn. Siziň aly hedretiňizde berkjan saglyk, bagyt we üstünlük, doganlyk türkmen halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş, awdançylyk arzu edýärin. Rus kompaniýalary Türkmenistany bilelikdäki önümçilige gyzyklanma bildirýär. Şu günler Türkmenistan dowlatimizde garaşsyzlyk gününiň dawarlary giň gerimde belenýär. Şol döwürlerde ýurdumyza dünýäniň köp ýurdundan mehmanlar gelýär. Olaryň hataryna Russiýanyň eri kompaniýalary hem bar. Russiýanyň Chelyabinsk sewtiniň kompaniýalary Türkmenistan bilen bilelikde önümçilik etmäge uly gyzyklanma bildirýärler. Bu barada TASS habarlar gullugy habar berýär. Neft Servis Rus kompaniýasy neft gaz pudogy üçin enjamlaryň önümçiligine uly ähmiýet berýän kompaniýadyr. Bu kompaniýa Türkmenistanyň bilelikdäki önümçilik kärhanasynyň döredilmegine gyzyklanma bildirýär. Kompaniýanyň ýollaşçysy Sergey Shumakov TASS habarlar gullugyna beren beýanatyna Türkmenistany öz önümlerimizi ýerlemäge gyzyklanma bildirýär. Biz Türkmenistany bilelikdäki kärhanany döretmäge gyzyklandyk. Her iki tarap üçin hem bähbetlidir. Täze iş orunlary dörer. Biziň tarapymyzdan ösewdanyň bazar möçüri artar diýip bellidi. Bu kompaniýa 20 ýyldan beri büro enjamlaryny, goýulary awatlamak üçin enjamlary, telemetriýa we elektronika enjamlaryny öňürýär. Şeýle hem Chelyabinsk sewtiniň Günorta Ural armator izolyator zawody hem Türkmenistanyň önümçiligi ýoly goýmagy gyzyklanma bildirýär. Bu kompaniýa geçen ýyl türkmen bazaryny 15 milyon dollarlyk önüm eksport edipdir. Ösümüzdäki ýyly bolsa 3 milyon dollarlyk eksport amala aşyrylypdyr. Elon Musk Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň milliarderläriniň sany boýunça 1-nji orunda. Tesla kompaniýasynyň esaslandyrjysy Elon Musk Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň milliarderläriniň sany boýunça 1-nji oruna eýledi. Forbes jurnalynyň habaryna görä, ol 400 sany iň bay Amerikalynyň arasynda 1-nji oruna çykdy. Bir maliýe ýylyna Musk'yň emlegi 60 milyar dolar artyp, 251 milyar dolara deň boldy. Ikinji orunda Amazon kompaniýasynyň ozalky ýollaşçysy Jeff Bezos durýar. Onuň emlegi 151 milyar dolardyr. İlkinji üçlükde iri Microsoft kompaniýasynyň esaslandyrjylaryndan Bill Gates bar. Onuň emlegi 106 milyar dolara deň boldy. Şeýle hem 4-nji we 5-nji orunlary degişlikde Oracle kompaniýasynyň ýollaşçysy Larry Ellison we maýadar Warren Buffett eýledi. Mundan başga ilkinji onlukda Larry Page, Sergey Brin, Steve Malber, Michael Bloomberg we Jim Walton ýaly baýlar bar. Uzak wagtdan soňra Facebook jemgyýetçilik torunyň eýesi Mark Zuckerberg ilkinji onlukda orun alyp bilmedi. Bulardan başga bir ýyldan soňra Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ozalky prezidenti Donald Trump hem sanawy täzeden goşuldy. Forbes jurnalynyň maglumatyna görä geçen ýyl 400 Amerikalynyň emlegi 500 milyar dolar azalyp 4 trillion dolara deň boldy. Dünýäde 150 milyon dozadan gowrak Sputnik we sanjymy ulanyldy. Russiýada we dünýäde koronavirus ýukunjyna garşy işlenip düzülen Russiýanyň önümi bolan Sputnik we sanjymynyň 150 milyon dozadan gowrak ulanyldy. Bu barada bu sanjymy işläp düzen Gamaleya adynyň merkeziň direktorynyň ornwasary Denis Lagunov belläp geçdi. Ol Novosibirsk şäherinde geçirilen Open Bio 2022 biotehnologiýa forumuna gatnaşdy.
Şol ýerde eden çykyşynda bilermenleriň Rus önümi bolan koronavirus sanjymynyň netijeleri hem-de howpsuzlyk babaty baý maglumat torunyň ýygnalygyny bellädi. Ol alimlaryň gazandan maglumatlarynyň esasyna Sputnik V sanjymynyň gerimini giňellendiklerini bellädi. Şonuň netijesinde Sputnik M adly çağalar üçin hem sanjym döredildi. Ol 12-17 ýaş aralygyndaky ýetginjekler üçin ýetlenenler. Mundan başga da alimler koronavirus ýokunjuna garşy burnu sepilýän serişde hem işläp düzdüler. Russiýanyň önümi bolan Sputnik V sanjymy koronavirus ýokunjuna garşy öňürlen we tasdiklanan ilkinji sanjymdyr. Ine mehriban müştoklar, ata watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimden şoňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Hormatly tomuşaçlarymyz, şeýlekim halkara ahaltyky atçylyk sport toplumyna bayramçylyk atçapyşyklary geçirildi. Sinzo Abe üçin dowlet derejesinde matam çäresi guruldy. Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary harby ulgamda hyzmatdaşlyk. Türkmenistan we Sankt-Peterburg sowda öýlerini açmakçy. KAMAZyň täze hyzmat ediş merkezleri açyldy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger-de biziň saytymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden iniki sanlaryny görüşýänçek, hoşta bolun.